bolsa, alybermeli bolsa, onda näme her heleýiň öz başyna alyp çykan äri ýok. Siz pullam bolsaň erkekler bir sanyny bildirmän saklaýar. Siz näme saklaýaňyz? Ha. Ha. Ine şeýle. Men muny oturyp başga pikir etdim. Men gynandym. Sebäbi menem başga erkek. Döwrik öli. Hudaýa şükür, garaşsyzlyk aldyk. Bitarap watan bolduk. Durmuş her kimi öz ornuna goýdy. Bir wagt ýa barsaňam degsin, barmasaňam degýän ýok. Bengal çölünde gezip ýören ýabany gaplaňyň gulan sürüsine böküp, iň žirli gulany ikä bölüp bagyr-ýüpegini galanynam şagallar ýerde edip taşlap gidişi ýaly, her kim öz awyny özi almaly etdi durmuş. Awyny alyp bilýän oglanlaň abraýyna Ýamanyň ýeri ýere kesdi deger diýen ýaly awyny alyp bilmeýänler awyny alyp bilýän oglanlaň abraýyna şek ýetirip ugrady. Şeýdip oglanlaň bahasy arzanlap ugrady. Oglanlar oglanlara ýitmek howpy agyr boldy. Dünýäde gyzyl kitap krasnyý kniga diýýär. Ýitmek howpy abanýan jandarlar, predmetler, ýüzüntgiler, çöpler, çöller, daglar, daşlar. Ýitmek howpy aban sany azalanda gyzyl kitaba girýär, goralmaly diýip. Ony goramak bolsa planetanyň ýaşaýjysynyň her biriniň borjy. Soňky döwür oglanlar dünýäň gyzyl kitabyna girip ugrady. Oglanlara ýitmek howpy aban ugrady. Mähriban uýalar, gelinler! Men erkek adamlaň adyndan haýyş edýän. Ýok, namartlaýandyr öýtme. Ýok, aglaýandyr öýtme. Aglaryn. Aglaman ýeke. Ýeke öz adymdan däl, hemme erkekleň adyndan haýyş edýän. Oglanlara kömek ediň. Biz ýitip gutarjak bolýas. Siziň kömegiňiz gerek. Ýok, el, dil, pul kömegiňiz däl. Siz bize düşünmegiňiz gerek. Biz siziň ýyly mähriňize mätäç. Bize pursat beriň. Bir daýanaly. Şu gün etmedik işimizi ertir hökman edýäris. Şu işiň etjek diýip. Etmesem etjek. Teşekkür ederim. Şeýle kömek ediň uýalar. Kömek ediň olar siziň kömegiňize mätäç. Olar siziň şolara düşünmegiňize mätäç. Erkek kişiler aglamamyş. Aglaýsa-da är ömre bir gezek aglar. Ärler aglasa sesiňizi goşuň. Är aglanda aglarmyş daglar. Beýläk-beýläk şagyraýmadan peýda ýok. Näme diýjek bolýaň? Şoň üçin men gazetde ýazdyranokdym. Şu gün bolsa ýazdyrýan. Ýazdyran zat bolmasa, koneçno, otweçat edýärin. Ol şeýle bolmaly-da. Käbir adam pikir edýän, ol işde diýseler, aşagyny iki sany keldiş goýup, giňen bolsa bir elinde-de belamorkanal iş oňarmaz. Şoň adyny öýdýärler-dä. Ýa bolmasa awtobusda ýol yzda gabat gelen näme aw keýpiň ýok. Hudaýa şükür oňat. Ony näme güldüreňok. Ýa käbir Aam tanadyňmy? Ýok bagyşla tanamadym. Tanamarsyň doýduň-da. Hany gowy ýadyňa saljak bol. Aý ýa sen ony tanamadym inim. Boýnuňa alyp bir wagty toýa bardyňmy? Hawa bardym. Teleşka çykdyňmy? Gyz bagşy toýa baransoň teleşka çykardyň-a, tile çykjakmy? Hawa, teleşka çykdym. Gabadyňda til barmydy? Tilsiz ýer barmy? Soň başdan sowaýyn diýip, hawa, bir til bardy. Şol tiliň düýbünde bir gara zat ýatyrmy diýip. Hawa, ýatyr diýip. Şo men-dä. Tanamarsyň. Gowy döwür-dä, gözüňe döweniň dünýesinde ölesiň gelenok-a. Gör nähili oňat döwür. Hemme zat gül ýaly. Göwnüň bolmasa kagyzam gül ýaly. Ýa gülüňe geň gerekli däl-de. Bäş ýylyň manat bazara gidýäň ol paketiň düýbünde. Näme aldyň diýseň, bir bolsa köwünde dört ýumurtga. Hany galan puluň diýseň, ýok biziň manam bergi bolup gaýtdy. Hemme zat oňat. Şu gowy döwürde, bolmasa kyn döwürde-de ýaşadyk bäri. 70 ýyl gowrak orsuň zarbasyny çydadyk. Ors bizi heläk etdi. Dogrusyny aýtsaň, gan ýuwutdyrdy. Gaty heläk etdi. Ors bizi ýaman heläk etdi. Ýa bir konwertde bir üç gezek şeý diýdim, ol yzdan bir agzyna akdy ýaşuly goýaberdi. Alaý inim! Garrynyň ene pişiklän ýüregi düşdümi? Ors heläk etdi, ors heläk etdi, 70 ýyl heläk etdi. Ýene bir iki ýyl heläk eden bolsa menem jaýy şifrladaýjakdym-da. Biz şu zatlaram görüp, türkmen gorkusynyň gorkusyna gül ýaly çatmany taşlap, şifrli jaýa girdik. Soň bildik şifriň adamyň saglygy üçin zyýanlydygyny. Soň eşitdik. Bolmasa biz dagy çatmany taşlarmydyk? Indi Hudaýa şükür aklymyza dolanýas. Nesip bolsa gamşyň daşyny palçyklap, şifr goýmarys. Saglygyna zyýan adama. Çisty palçykdan original. Siroý keramika. Ýaşarys. Hemişe dag gül ýaly Hydyr welin ürgün şägirdi oturylardy ýatylardy. Orsdan gorkyňyza polny jaýa girdik. Görgäli. Şägir bolsa göz öňüne getir, aýt, ýadyma düşen. Kesip. Men garşy nan iýip otyryn. Çaý içip otyryn. Birden Hamza üçin howlukýar. Bu nirde? Ýok, hemme kişi zor däl. Howlukýar. Gidip durmaly. Galdyr peşäni. Gönçägäni. Işiňi bitirip gönçägäni. Şoňňal doldurmyş taşla, şu orsan emedip, Ahyrynda mundan ölüp dyndyk. Neme ors bizden zordan dyndy. Şu döwürde şo zatlary gören ýaşuly indi ýaşap keýpine görä ýaşap ýören ýaşuly öljek bolýar. Ýigit ölümi nirden ýadyňa düşýär bu wagt? Başga alada diýipdi-de. Öljek bolýarmyş. Öýde ölmeýän ýere geçdi. Üstüni dörüp goýlan odýalam ýapdy. Ýatyr, goýan odýalyň aşagyna döşi gelip gidip. Döşüň şo bir işleýşi derman bolmansoň. Golaýda-da saňňalady. Dermana onça pul bereňden dogrudanam öleniň gowy. Dört-bäş sany ogly bar eken, ýöne akly oglanlardy. Ýigitler! Atanyň ady diýýär. Aý, oňa bolar öýden näme keýp bor oglanlar? Hemem bahan taksy tapalym ýaly. Lopuk! Ataň wakaby diýýär. Ol kiçgine düşündiren bolýar diýýär. Ak täze paýgamberler şükür.